Selamun aleyküm vatandaşlar, kovmayanlarımız. Ağırman, sağaman görmesiniz. Fikrime ediyorsunuz, buna az vakitten çıkıyor, yeni nehmet edip. Adırak bir simeyni aladılar değil ya, şonki alak dedim ki. Umuman şeyler ekbardat, internet olgamında men şeyler ekbar sözler eşittim. Tipa ne elip düşündüreyin. Men adımdan bir sanıkla çıkış ediyen eken, yeni nehmet ediyen eken. Ondan o kimse bir huy pilot var. Adına bilem o Arslan diyelim adına ne mi Türkmenistan'ın rayetimiz mi? Men hakta herkes zat diye men şoňa yüzlenip aýdýanda suratyny goýuyorum, görürsüň şol oğlun barady. Ey Türkmen, men sana diýen, ilk bilen sen agdyňa sikerin gerek bolsa, sen çort özüňi oňoraňok. İlk bilen oňorman başar, normal edip bana bir Türkmen dilini gürlemäni başar. Sen kimdir diýen özüňe. Ondan al bir şantaj eden bolup, bir ses golus goýan bolup, özüňçe öz araňda, şo ýerde golusda men dämi, ine men golusum, men sesim ine şu. Adamlar sizem şu golusu deňişdirip görüň. Şo ýerde men gürledimmi, ya başga biri gürledimmi? Bulan içi ýanyp götübüşüp meni maskara etjek bolýarlar da tipi. Yani hakikat ne men öz sesimde men ogyda jaň etdimmi, jaň etmedimmi, söwdimmi, söwmedimmi? Ine sesimden deňeşdirinde görüň. Özüňiz, ondan soň bilersiňiz näme digini. Umuman aýdanda men hiç kime jaň edemok, hiç kime söwemok. Men jaň etjek bolsam, söwjek bolsam, primoy gün yüzüni aýdyp sesini men öz kanalymda goýýan. Ondan çemen öre, sana değişli. Suçkan Celevi, o gruppa oy konferensiya eden bolup, şatlyk barada eyle, şatlyk beýle ýene näme dip. Men sana aýdyn, sen jelep suka günüň köp görpýärsiň öýdän, şunuňa. Amyň turýan bolsa aýt. Baryp gowa diýip bir 20 santimetr sokyp berip gaýjan. Problema ýok, çydap bilseň. Sen bir normal bir ganjyk bolýan bolsaň, bir utanç haýa diýilen zat barmy sende? Sende utanç haýa da ýok. Sen bir baryp ýatan bir jelepleriň biri. Ine meten gün yüzüň aýdjan. Ondan kim şo sen gapdaňda Hanamov dedi. Ana ýene bir jelebiň memesini goýupsyň videosyny. Men olara da aýdjan. Sizler vatan dönükleri. Men hiç kime de, hiç kaçan jaň etmedim. Jaň etmek islemedim. İslemagym, niyetimem ýogum. Umuman aýdylanda adamlar ine size hakikat. Janyňyz sag bolsun, döwletiňiz artsyn. Umuman özüňizi gowşeredin. Biderek samsyk adamlara inanma. Onda näme? Hoş sag bolun, saglykda görşelim. Yalan zatlary onanyp bermäň biderek. Paka, sag bolun.